Salam Türkmen portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we mehriman tomoşaçylary. Siziň öňüňizde durmuş turalgy satly gepleşigimiziň ýene bir täze sany. Gepleşigimiziň täze sanynyň hormatly mehmany, siziň söýüp dinleýän aýdymyňyz, ýagny ömür aýdymy bilşiňiz ýaly tomoşa edýän bolsaňyz biziň gepleşiklerimizde durmuş turalgy satly gepleşigimiziň geçenki sanyny Şahir Durnabad Aşyrwanyň bir eseri bolan ömür eserini owadan aýdym sada bir sazlar bilen bezäp owadan esere geçiren biziň ýaş dehilini aýdym çyman Maksat Hojaberdiýew. Maksat wagt tapyp gymmatly wagtyňdan biz üçin wagt aýryp biziň gepleşigimizde mehman bolýanyň üçin ilki bilen sag bolsun aýdýar we şeýle bir owadan aýdymy halk köpçüligine hödürläniň üçin hem aýratyn sag bolsun aýdýar. Inni dinleýijileň şeýle owadan aýdymy ýerine ýetirýän bir ýaş aýdymçyň näçinji ýylda doglanlygy we nirede aýdym sada haçan ýerli ol eýam bir esenlik adamyň gyzykly soragy bolup durýar. Ine mümkin bolsa gepleşigimiziň başyna ilki bilen şo sowala jogap berseňiz. İlki bilen şu gepleşige çaqylyk edip çağırýar. Sag bolsun aýdýan, hormat goýdyňyz çağırdyňyz. Dogry aýdýan jenetim. Her bir bagşym bir tanalýan aýdym bolýardy. Umuman men özüm barada aýsam 1993-nji ýylyň noýabr aýynyň 12-sine Ahal welaýatynyň Bagy Daýhan etrawynyň Üst Gurban Daýhan birleşigine eneden boldum. 2005-nji ýylda başga ýagdaý sebäpli Ahal welaýatynyň Akbuda etrawyny ýaşylyp Daýhan birleşigine göçüp geldik. Bagy Daýhan etrawynyň 3-nji mektebinde 1-nji synpy okuw başladym. 5-nji synpy orta Akbuda etrawynyň 14-nji orta mektebinde okuwumy dowam etdim. Şu taýda okuw oturdum. Ondan soň Maşgalada 3 oglan, Emulsi men, Ejem bar, Kakam bar. Janna sag bolsun. Indi maksat maşgalaňyz sungat maşgalasymy? Dogry hemmesi däl ýöne maşgalamyzlar, maşgalamyzda bar. Kakam awa dep sag rolny çalyp awa ýaşlaryndan toýalanlarda çykyş edenadi. Adyny agdan geçdim. Ol Kakam Nar Muhammed Hojaberdiýew diýerler. Biziň halipa başlarymyz ýa-da Kaka Janowyň, Kakyş Nazarowyň ýa-da kiçi wagty, ýaş wagty sadanlarlyk edip durdy. Kakam agasy bar, men halipam Söýün Hojaberdiýew bar. Ol uly halipalaryň katarynda durýar. Men üçin hasda oň şeýle bir döredijileriň değişli aýdymlary kän. Şonu dinläp öwrendim. Dogry. Ýanyna barmadym. Ya özümde o çekincelik boldy, fiýlak sarpa hormat boldy. Ýöne dinläp öwrendim. We näçe ýaşyňyzda eýam bir aýdymy dinleýänsiňiz ýöne özüňiz birinji haçan aýdyp başladyňyz? Eýam çekinjelik bar diýäňizde daşyňyza çykaryp haçan aýdyp başladyňyz şonu? Daşymyza çykaryp 2020-nji ýyllar. Bäh, benim üçin 10 ýyl beýdip çekinjeňligi ýol beripsiňiz. Nemede ýanky ýaly çekinjeňlik ýygrak ýöne içim dor barýardy. Bir güne ýarlarym. Bir güne ýarlarym hakykatdan bir güne menem halka ödümi bir tanadyr net bilen şeýle ödümde ýöne şo mahallardan öň menne dörejilik bady. Döreden aýdymdan bilen çyksam diýip net edýärdim. Döredýärdiňiz aýdym. Şo mahallarym döredýärdim. Ölmen men ýerdim. Anam ilkinji gelek 2020-nji ýylda ýa-da? Hawa şol halka. Kim aýdyp berdiňiz anam? Göne ýylyň halkyma mene çykma bolmaýa. Halkyma mene çykyp bolmady. Ýene şol ýanky ömür aýdym bar da. Ýani Durnabad Aşyrwanyň sözlerini. Şol aýdymy men işlemde Ejem aýdyp berdim şonu. Şonu aýdyp berdim. Onam Ejem gowurdy. Diňe men Ejeme dinletdim.
Kalkanız näme? Inni ahir bir detçalyana ken bir sınıfda adamlaryň arasynda ken kalkanız ejeňiz däli birinji hat kalkanız düşünäjek ýalla. Sebäbi kakam atwyr baş bolanyny islemedim. Näme çünki? Ay, oğlum köpçülük kıyın var. Dözmedik qarad. Şu o şeyler hep bolýany. Ýa-da gol beren bana ejem boldy. Onu şeyle bir soru güde çıkkada. Käbir toýlarda wagtda. Sen köp adam ağlatýan bir soru çıkdy. Toýlarda wagtda. Benim ona olar diýen. Siz ağlamakan meni ağladım diýen. Ya yürekden çıkmada yüreğe var mı ya da? Şoň üçin şu filmotun aýratyn bolýar. Şeyler hakdaydı. Köpçüligiň söýgüsini gazanan Ömür Aýdymy. Köpçüligiň içinde menem köp eşdim. Olaýdym bir has yüreği ağır diýen aýdym. Bir gezek dinleýän bolýan, ondan artyk dinlep bolmaýar. Şey diýselerim, ýöne şolaýdym ýallaryna göterýär adamlar. Ulup maşinlaryny, olsun telefonlaryny, olsun tapawdy ýok, hemmesini diýen ýaly baş olaýdym. Inni başga nähili aýdymlar ba. Şo sora jogap bereli. Öldürücülüğüme demişim. Hawa. Ömür Aýdymynyň öň bir aýdym aýdypdym. O wagtylar aýdy. O ýaýlymda ýanky Türkmen awadyna. Tele ýaýlymynda. Türkmen awadyna çykyş edemdi. Ejem aglar aýdym bardy. Bizim usta şahir dostum Kerim Hali. Sözlerini ejem aglar aýdym. Ondan soň halk köpçüligi şeýle üt goşup, şeýle tiý ýagdaýda şonu kabul etdi. Onun men adymy bilmeselerim. Ejemaglar ele. Şey diýerdiler. Ondan soň ikinji gepleşiginde Ömür Aýdymy aýtdyk. Men umumyň şu her gepleşik ýazamda hukmany suratda bir aýdymy. Hemen şu gepleşigin nemesi, hemen öz adym diýip hukman bir aýdym, aýdylmady aýdym sowat getirýärler. Şol aýdymlar hemmesem. Şo diýen söýüňiz dogrymy? Şo diýen söýüň. Biziň gepleşigimizde getirdiňiz şeýlaýdym täze. Inta geçerdi aýdylmady aýdym. Şeýlaýdym getirdim. Ýerine ýetirip berýäňiz. Başysyna ýerine ýetirip berýär. Köp sağ olun. Inni ýene ejemaglar ömür onuň has ýene meşhur bolan. Hasine meşgul bolan aýdym. Olam şo bir gepleşigim. Gepleşikde ilkinji gezek aýdylan aýdym. İkinci gezek kakan başyň sypamasa. Olaýdym Kerim Hali sözlerini. Ondan soň dogun gerek diýip bir aýdym bar. Olam öz dörejligime degişli. Emma balalarymy aglatma durmuş bar. Hawa. Olaýdym. Onun ýanky Inni başga da bar öz dörejligime degişli. Magtum Murat Aýdymy sözlerinde de bar. Umumyň ýöne her tomaşaçym öz gowaryan aýdymlary barda. Söýgü aýdymlary gowaryan. Olaram aýdýan. Olaýdym. maksat edil gepleşigimiziň başynda bir owadan aýdymy ýeleşýärde ýetirelim, mümkin bolsa ýerine ýetirip berseň bolarmy? Başysyna. Mehman tomaşaçylar, häzir biziň durmuş turalgy satly gepleşigimiziň hormatly mehmany, ýagny biziň gepleşigimizde bir özüniň täze döreden aýdymy, ýagny intek hiç ýerde aýtmadym diýdi, ýagny öz diýşýaly. Häzir gepleşikde siz üçin ýörüýte jany sesde ýerine ýetirip berer, dinleň diýenjäliň. Aýdymyň ady mümkin bolsa maksat aýtsaň? Aýdymyň ady bolmasa, bul aýdymy men Halipa Hojagelli Halipada özüme ruhsat bilen aýtdym, şeýle gowardym, hakyky durmuşdan alan aýdym, şonu başarnymdan ýerine ýetirdim. Başysyna bir taýyn dinlemeli.
vardır sezi buyruk tertip yollar bedi ay kimdiler Allah'dan ömrü körümde kevem bulmasa körümde kevem bulmasa balam bulmasa ay mağası yok imotum içinde çağam bulmasa içinde balam bulmasa diyeceğim var dama deri yeğenin damağı teri yanımda yarım olmasa yanımda canım olmasa himmetin aramal tili ilin gelip gitmir kımıp ay dost yar kaçar bolsam tili özümde iman olmasa de iman bulmasa Maksat şeyle sual veresimeli yani köp aydınçılan bir ağla ve teması ya söyu hakkında olup bile ya bir aydalı ece ya başka bir temada ne için sizin ki has bir durmuş bilen bağlanışıklı? Bilemek özüm şu zatlara bir hili has imrinimi nememi ya da şu durmuşta hem adım başının için kıyınçılıklar oluyor da kıyınçılıklar yetiliyen zatlar da şunun şunun tesiri olmağı mümkün. Ece varada köp aydatmam geliyor aydiyana kaka varada hakiki durmuş varada doğan varada sebebi bağışı değilim fikrim şu eziyet değerli lezzet vermeli kadiyen halka bir hakiki radaysan hemmek şeyin yüreğine tehir ediyor şu yüreğine kan aydan yani o tehir edemeli
Sağlıqral çalýan özüňi. Sağlıqral çalýan dutar. Dutar sağlıqral çalýan. Halk aýdymlaryna ýerine ýetirýän şeýlemi? Hawa halk aýdymlaryna ýerine ýetirýän. Inni ýanky sözüňize gelsek, kän bir kakam göwnemedi diýdiňiz. Ýani aýdymlaryňyz şükür halk köpçüligi söýüpdiňler ýa. Inni kakaňyzyň duýgusy üçin häzir nähili. Näme diýär meselem? Şu aydylan aydymlar zatlary jigilemden alýan eken. Ha. Ýöne men kän gabat gelemok men aydym diňläp oturup. Ýöne işine gadyny ýollamaş hemme durmuşyny men aýdym. Ýöne size diýmedim meselem aýdaly tanqid ýa oglum şeýlerek bolsa şeýle bolardy. Entek diýenem. Mene hiç diýmediler. Entek hiç men halipam ýa Hojaýar diýsem hiç diýmedim. Sebäbi näme üçin? Men ýylyň aýdym aýtmadym da. Öz aýdym bolansoň bolýan mümkin. Diýerlermi isleýän, şolaň tanqid berermi? Halipalar meselem. Isleýän. Olar beripdi maslahat. Nähil maslahat. Olar öňkü aýdylan halipalardan galan miraslardan halk aýdymlarda zatda diýip beripdiler. Hatta öz aýdymda da berenim bolsa kän däl bolmaly. Belli bir ýüregiňizde jünk bolan söz ýok. Ýok. Sebäbi şonu berenim bolsa men özüm düşünür bilýänler şol aýdym şunu isleýär. Şunu men etmesem bolanok diýip. Herkim öz düşünjesi bar. Şu aýdym isleýänlerden bermesem men bolanok men öz ýüregime şu jaý diýip aýtdy. Ona kän diýmeýän. Diýmeýän. Haýsy studiýa bilen aýdaýyn, haýsy sadanna bilen işleşmän, haýsy ýaqyn we gowar ýaňy. Indi pikiriňiz gapma garşylykda däl, gön düşünýüp bilýäňiz. Men mara şol öz sadan oğlum Edip Saparow şol oğlum bilen işleşmän gowar ýaňy. Şol oğlum bilen işleşýänim. Öz ýüregimi duýup bilýän oğlum. Şu malky sadanlarym tügeleme şeýle gowy duýýarlar. Bizde iň kyn zat näme? Öň eşitilmedik zat bolan tok duýgu talap edýär. Ören köpme şöyle duýgu talap edýär. Şu duýguny tügelemene gyjak şolum ne görjänmi? Qur'an geldi bar, eýjan bar. Duýýar tügeleme. Men oğlumdan bu gowy. Aýdymça esasy gerekli adam şol. Qanatda öler. Inni maksat toýda baralara, toýçuluklara köp gidýänsiňiz. Ve o ýerde halipalar bilen hem hukmany suratda diýdarlaşýan. Inni şol ömür aýdymy ýerine ýetirip halk köpçülige ýetireňizsoň, haýsy halipaň bir öwüsine münasip bolup, o da siziň ýadyňyzdan çykmaýan fursat boldy. Bir öňüňiz degenensiňiz we biri. Ol hakykatdan özüňe ýaşaýlan ýerlere bolupdy. Sende adamın plan bagşya, plan halipa maňa şeý diýip ol ýadyňdan çykmaýan fursatlar bolýar. Kiçijegem bolsa. Ömürden näde aýtsaň aýt diýerler-de. Halipa naqadalar wagtly. Halipa başym Derýa Ulhanow. Kän wagtda şolar. Arada şeýle o. Hemme ýüregine aýtdy. Perwan halipada. Perwan Halmurad. Perwan. Onu Hacı Halipada diýdi. Näme diýdi? Gowy aýdym diýip aýtdy. Ýöne ondan beter Hacı Halipan käbesi gowy. Ejedi şol bir öýüne baramyzda bir toýçulukda gabatlaşamda şeýle gowurýa. Şolaň toýlarynda men qaqa barada, eje barada aýdymda, ömür aýdymda özüne ýaşaýlar. Şeýle gowdun dedi. Başga da halipalar bar. Başga da kän özüň duşlamdan bar. Göni men görseler hukmany suratda şol aýdym aýdyp berer. Ömür aýdymy hukman şol baş toýun başyn şonda başa bar. Ondan siz özüňiz meselem öwgül sözler eşitdiňizde näme alyp barýaňyz? Şol öňkü maksatmy ýa men ýyldız boldum diýen duýgu derýär. Gat utanýan. Utanýanmy öwseler? Gat ýerde utanýan. Öwmekler gat islama bar. Ýere giräjek bolýan. Şeýle bar. Tanqid berseler näme meselem? Tanqid berseler bile oturup şeýdi arasynda gürleşip bilýär. Öýkölemeýärmi? Ýok. Dogry bolsa alýar. Olam öz isleýän aýdyp bilýär. Haqqy bar. Haqqy bar. Halipa ýaş isleýänlik ol ýaşy ullukda kiçilikde isleýän aýdyp bilýär. Şol aýtsa men kabul edilýän. Ýöne gerek bar bilýär. Kabul edýäňiz ýöne öýkölemeýäňiz? Ýok. Durmuşda giň adammysyz?
Ay, durmuşda var ha. Menden giyin adam yok. Menden dar adam yok da. İkisem bolup bilýär. Hem bolup bilýär. Ýagdaýa göre. Ya bilemem geldim şeyden. Aladaçylmy özüňiz? Ötü aladaçyl. Ötü. Pikir etdim siz gurrunlaryňyzdan ejeňiziň aladasyny has köpeýdýäni de öýtýär. Şeýlemi? Ay, ejeňi alad etmeýär. Mümkin bolsa şu ýerde bir siziň gelişine göre ejelerimiz hakynda owadan aýdymyz bar. Şonu tomoşaçylarymyz üçin, biz üçin ýerine ýetirip berseňiz. Bolarmy? Başysyna. Nähran tomoşaçylar size häzir durmuş turalgy saatly gepleşigimizde maksat hoja berdiýiz. Owadan aýdym biziň käbelerimizi, enelerimizi wasp edýän bir owadan aýdymlaryň birini ýerine ýetirip berer. Ol elbetde jany sesse bolar. Dinleň, lezzet arz. Dünyayım çağla boli atıp verdin bozum geni hiç doymadım ölüm bile ecem canım hududunun hiç doymadım ölüm bile ecem canım hududunun övüp biri yaşadım bana bir tutar adım açar gider amsadım ecem canım hududunun açar gider amsadım ecem canım hududunun çağlayıcı zar vurmasın kebep gül yudum solmasın Allah'ım hiç ayra salmasın ecem canım hududunun Allah can ayra salmasın ecem canım hududunun dünya dursa yaşasana min kuvansam çal başına şolaydım yadigar sana ecem canım balasının aydımlım yadigar sana ecem canım balasının mehrivana çağızının Maksat inni durmuşuňyzdaky bir has bakly öýüňizi aýdyp bilersiňizmi? Paýlaşyp bilersiňizmi diýip. Paýlaşyp biler. Onu
Kəm durmuşumda bagtlygylar boldy, diňe biri däl. Hem adam bagt toyuny guranna, durmuş toyuny guranna şeýlep esasy ondan öň 2015-nji ýylda Maýkuliwatna Türkmen Milli Konserwatoriýanyň ýanyndan Torawatna Fasyl mektebine, ýürütip Fasyl mektebine okuýurdum. Şo duýgu has aýratyn boldy. Ondan soň ýa-ni ömür aýdymda umuman halka çykyp başlap halk kabul edip aýdymlary istel bildiren wagty men üçin şeýle gowurly. Ýatdan çykaryp bolmajak, torgunlyk ýagdaý şol. Şolaň hemmesem şol. Ondan soň 17-nji ýylda durmuş toýum, toýum bolam, ol hiç kim ýa maşgala. Näme? Maşgalada bir gaýdym bir oglum bar. Tolemy janlar sag bolsun. Hemmem şeýle bolsun. Onu näme? 2023-nji ýylda Gahryman arkadaşlar Ferdarmyň şafer paýyny nasip boldum. Altı nafar bäherleşip ýeňçisiň bada ýoğuldum. Hawur gopar. Şolarlar. Diňe belli bir zat diýjek bolýar. Kän niýet, kän zatlar men ýadyma çykmar. Umuman men şol geçmişim bile ýaşaýar. Şo pursatlar, şo pursatlar şeýle özüm men arzuwçyl olanlar. Şo arzuw eden zatdan gelýärde. Ýöne şo geçen günlemim ýadyma çykarmar. Şo tukat oturan wagtym begenen bolum ýatlaýan açylýan. Ya öýlenen toýudan bolum ýatlaýan açylýan. Ya oğlum moýsam man adam geçmişini ýatdan çykda boldy. Inni aýdaly 2020-nji ýylda bir halk köpçüligine çykdym diýdiňiz aýdymlaryňyz bilen. 2020-nji ýyla çenli haýsy iş bilen meşgullanýar. Talip bolupsyňyz dogry. We daşyndan bir erkek oglan hökmany suratda dähmedi iş bar. İşledim. Firmada işledim. Bu soraw berýän sebäbin aýdymçylar mehmanlara berýär. Sonra aýdym aýtmakam birisi diýdi geçengedek Türkmenistanyň atkalan artisti Şöhrat Saparov marojna satýadym diýdi. Ýene de babir kysany, indi siz näme bilen meşgullanýarsyňyz? Men mara şu işte 2007-nji ýyllar başlapdym o mahal çağa wagtym agamyň elinde surat fotoaparat. Şoň kömekçisi boldum, şoň elinde suratçy bolup işledim. Matumul teatrda işläpdim, teatryň täzeçilaýan wagtlardy. Şonu işledim. Ýöne näçe ýyl işlemem indi suratda bolmady. Aýdym. Şo mahallaram şo konserwatoriýaň üçilişýän taliplary gelse şolaň tahyýatyny görüp garstumda şeýlardy. Onu toýlarda suratlar almaly bolýar. Benim diňe aýdyp gaýta ýerlebem. Kän bir alaryal görerýär surat ýokdy. Onu ağama goýdyra diýen. Şu mahal diýen ağam sen ma soň düşünürüm diýdim. Inni düşündüm taňa diýen. Gara haýsy kärde rahmet çekdim hem ýüregimde aýdym saz bar. Şol ýaşaýar. Şoň ýaşaýan üçin işledim. Şol wagtlar haýsy aýdymçyny bir ýakyndan görsedim diýip arzuw etýärdiňiz. Şula aýdymçy bilen bir diýdarlaşdym, başga armanym ýok diýen aýdymçyňyz bardymy? Bardy. Iki tane aýdymçy bardy. Durmuşumda hakykatdanam gözüme ýaş aýlap, ol bir çağaçka bir şeýleje bir magnitofon bolardy. Ýerde goýup diň kalon kosyna gulon goýup dinleýän. Şonu men Pelwan Harvard Falipan gitarada çykaran zapislary bardy. Hemmesini bilýärdim. Adam doğruyu maydaymen oğlanım olsam gözüme ýaş aýlap dinleýärdim. Ýa-ni söýün kakam aýdymlarym bardy. Ol söýün kakam aýdymlaryny aýtdy da şonu. Aman gelerini şu owan topragy barada bir aýdym söýün Halipan aýdym da. Onam aýdypdy, onam dinleýärdim. Ýöne soň bildim şu söýün kakam aýdym. Ýöne söýün kakam aýdymlary men tansavalny, edilýän stilläk aýdymlaryny maňa. Indi söýün kakanyňyň bir eserlerinden, aýdymlaryndan bir kisany hiňlenip berän. Belkine adamlar dinländiremde bilýän nälerler. Eser hakdyny awtor kimkä? Şol iýleşerimiz üçin. Şu gepleşigimde de getirdim bir aýdym şoý. Gejem janym, bu düşündim şol aýdym hakyky. Söýün Halipan, söýün kakam saat söýdi.
şol enem ak koyun toyunna bağışlap döpdi. Ana şol aýdym hakyky aftersk aýdym şo. Onun bizim geldik tomoşaňa boy uzun saçla kıyırlar, saçları elvan hynali, kıyma kalem kaşla kıyır. Ana şol aýdym bar. Söýün Kakam aýdym. Edide owan diýen aýdym, Hommat Celil Halipaň aýdym ýöne estrada görnüşünde birinji ýerine ýetiren. Edide owan owadan sen owadan diýip. Ondan nara menni şu Hommat Celil Halipaň aýdym, onun birinji estrada ýerine ýetiren şol Celil Halipaň. Başga halk köpçüligine käň aýdymlar bar. Bir sözüm var söwer ýara, tardyr gözüm şol dildara. Ana ol aýdymlar bar. Ondan gelmeniň söwer ýar, neçin ağlayan bugün. Ana ol aýdymlar bar. Ondan başga da käň aýdymlar garap söýgüsün köp galanman iýleşdirmeden. Elbetde söýün kakaňyza da şüpürtdik. Jan saglyk dileýäs. Goý o wady hemişe toýlarymyzda belentlerden ýanglantyr. Indi maksat şeýle sowal beresim gelýär. Durmuşda hem darragam hem giňragam diýdiňizde. Siziň töwereňizde adamlar siz üçin ýakyn bolmak üçin nähil häsiýetde? Siz şol adamy kabul edip bilýäňiz. Häsiýetde bolanna. Yakınlık olanla onun häsiýetine seyretmeýänmi? Men özüm bar ýa-da şoň ýa-da. Şoň gowlugyny bilsem men duýulýar. Meselem gowy adam siz üçin nähil adam? Gowy adam bar, gönümel gödek adamlar gowy. Sega olar gönü bolýar, dogry içidaş bir adamlar bolýar. Honun näse görýärler gödek adamlary? Ýok, sega onu düşünüp bilen olar. Onu düşünüp bilmeýär. Şeýle bir agratsan yüzleri gödek gönü gürleýän adamlar men gowy bolýar. Sega olar hakyky yalan söz bolmaýar, içidaş bir gönü bolýar. Men özüm hem şolar häsiýeti gowy bolýar. Ýöne müşmal bir zat bar. Owadan gürlejek bolup. Ýanyma gelýärler. Ýa-da men olaň ýanyna barýam. Ya maňa owadan gürleýärler. Kabul edip bilmeýänler. Bagşla bolýar. Aňsat men halat ben. Sega gözümden okayan. Ya näme üçin? Şu zatlar ýa-da aladalan ýa-da umumy bir şeýle bir adamda sistema gurulşy bolýar. Açylanmaýtym çağa ýaly, ýapylanmaýtym golaýar. Bana nokta, onu şolar ýaly şert ýanky ýagdaýlar meni kän dady öwretdi durmuşdy. Kän stresli. Ýasama däl adamlary bir has gurrundaşlyga da gowy ýa-da ýakyn taýmana da gowy. Şol adam bir zat bar. Hiç erwede adam ýokdur. Haýdy erwede adam. Men özüm pikir edýän ýasama adam erwede adam. Ýasama. Erwede de erwet diýsen erwetleşik gider, erwede de gowy diýsen gowlaşyk gitýär. Men şonu başarýan. Ulylyň halama ýa bolsa şu erwede adam, şu erwede adam diýip men şeýle gowgatnaşyk bilen şonu bilen. Dede bilýän onu ýa-da men şeýle kabul edýän. Sine almışyan diýär. Ýanky diýişiňiz ýaly bir gödek aýdaly bir gönümölçül halipalaň içinde haýsyny has şu häsiýetde birinji ýerde goýýan. Hawa gönümel bir gatyr bolmaýan derejede de düşündirilýär da bolýar rahmatly adamlar. Derýa Ulhanow diýip bir halipa. Gowulsa gow diýilýär, erwet şuňy diýilýär da. Gönümel. O diňe maňa der, hemme şäherler şu. Yani öýküler. İzafy şoň tanqidi güýçli şu halipalaň içinde. Beýlekler sen gatyraýmy diýip şeý düşündirýär. Şaşy eýlerek şeýlerek sen ýagdaýyň häsiýetiň bar, sumotyň bar şeýler aýdýarlar. Onu men kabul edýän ýalňyz düşünýän. Balana kawtýan şunu diýip. Durmuşda esasy ýöreligäňiz maksat. Esasy ýöreligäňiz çyndat. Hakyky durmuş. Hakyky häsiýet. Maňa düşünmeselerim, ters düşünselerim, allaýan diýselerim, men öz şu gönlüňde ýörýär. Özüňiz bilýäňiz siz hakykydygyny düşünmek isleýäňizmi şoňa? Men düşünmek isleýän. Düşünmeselerim aýdyp galýan. Ertesi gün ýany men aýtdym şonu diýär ýa. Düşünmeseler onu
bir gezekde düşünmese bir gezek aýdym, ikinji gezek aýdym. Maharat diýýär. Häsiýetiňizde, öz häsiýetiňizde üýtgödüsiňiz gelýän häsiýet barmy? Bar. Özüňizde yaramaýan häsiýet. Bar. Bir häsiýetim bar. Ýanky yalan adam görümde oturup bilemok. Şonu. Oturup ber diýär. Şonu ýaly. Ýylgyr garşy. Şu häsiýetimi. Şun aracıgan bolsa ýylgyr ýanam bar ýene soňa bulaşýar. Soňa bulaşýar. Tener wetdi bilay diýär ýa-da. Şon diýmedi oturup ber diýär. Oturup ber diýär. Tanqid edýär. Şu häsiýetim aýratym diýär. Gelende şu ýerde bir owadan aýdym bilen ýerine ýetirip beren birini tamaşaçylarymyza mümkin bolsa ýerine ýetirip berseň maksat saň söhbetde şunu dowam edelim. Başyt. Durmamı sen uçup var ya Nira aslan yan sen ömür Nira aslan yarzın ömür Dursana min seni seýän Nira aslan yan sen ömür Nira aslan yarzın ömür Ölüwesini sen ki savreder yok mu milim Savreder yok mu milim Bizene seyelim Mirabasan yan ömür Mirabasan yan sen ömür
maksat inni şu sowale başga bir adam aýdaly nätan şertden aňlap. Siz gepleşikde de däl. Siz hiç kim kamerada düşürenok. Siz bagtlymy diýip sorasa. Şeýle bagtly men. Şeýle bagtly men. Sebäbi? Ferhat bagtly bolmak üçin o geçiren günlerimi üşürmeler. Misal üçin men durmuşumda şeýle bagtly günlerimi üşürüp şu zatlar ýatmadan bagtly bolýan diýene men olar gıraýraýyn. Janym sag, başym dik, azyda ýurtda ýaşaýan, halkym söýýän meni. Şonu goýarym men. Ana maňa bagtly şol. Şonu goýup men bagtly diýip bilýän. Şonu goýup men bagtly diýip bilýän, ol men halkym gorlugy, aýdymlamy ýöremegi, ýankyýar durmuşymda bolan bagtly günler azaplamamda. Olar men gıraýraýyn. Hudaýa şükür, iyi bilýän, geý bilýän, halkyma hyzmat edebilýän. Watany wasp edebilýär. Mümkinçilik bar. O zatlara özüňe göremi? Maňa halk düşünýärmi? Men şonu bagtly diýýän. Şonu bagtly şolatna. Köpsa olam inni maksat adam bir halk köpçüligi, raýatlar, ilçil inni arasynda durmuşyň bir kıyın günlerini ýatlaýarlarda ay men kıyın menki bolanok eýle beýle deýren adamlar bar. Şolara bir söz bilen näme maslahat bererdim? Sabırly bolmalymy ýa aýdaly nähili? Şolara şu ýagdaýymy özüm ken düşüp gördüm. Ýa-da meselem aýdaly bir adam geldi siziň ýanyňyza, ýüreginiň agysyny, agyrysyny dökýär. Siz şonu köşüşdirmek üçin näme diýerdiňiz? Teselli bermek üçin. Men şonu hedil etdiýänmi? Şeýle bir gelin ağam diýenlerim ýany başary ulurdy kiçi bolsunlar. Şu dutarda bir ýankyýaly aýdymlar aýdyp berip aglatdy ýani ýüregini ýeňletdi. Ben indi diýe ýegläýdim men. Indi diýe. Ferhat diýe ýüregi ýeňledi gerekdi. Bir zat bar diýe. Sen günüň gowagta men gowy diýip ýaşap. Günüň beteren wagtyn ejilde çapordan sen erkek bolmaýar. Ýardymdan çykarma. Kynçylygy ýeňseň, hökman bagtly günlere de ýetersiň. Erkek şonu bolýar. Düşünýän onu diýe. Ýüregine adam teselli bermeli. Ýankyýaly. Ruhdan düşýän adamlar bolýar-da köplenç. Meselem howada täsir edip bilýär. Howada täsir edip. Men özüm köplenç ruhdan düşýän ýagdaýda gelýär. Ýöne özüm mudama ýanky günlerimi ýatlap, sen gowy, şükür etmeli. Şükür etmeli. Gaty gowy, şeýle gowy diýip ýaşamak. Ony ýankyýaly şu özüni tergilemek diýilýär. Şu zat pes bolýar adamda köp adam. Şolar kösýär adam. Adam nähil bolmaly durmuşda? Ay ulwara. Aýdaly siz aýdymçy nähil bolmaly? Halk köpçüligine çykanda. Ay ony hemmek şu wagtda diýip bolmady ýöne. Men öz gowurýanlarym. Bir gownaşyk bolluğundan şadiyan, ýöne şadiyan bolsam ýalňyş düşünýän adamlar bar. Ýöne şonu da geçirimli. O bolsam meni gowurýan, o ýönüme şeýle geçirimli. Geçirimli bilýän, men geçirip bilýän. Şonu köp ýerde geçirip bilmesem şoňa tarap umtynýan geçirjek bolýar. O ýöne özüm kösýän, ýöne zat edip şoň üstüne. Ýüregiňi agyrtmaýan bir adamyň şowur ýalňyşyny köp geçiripli edip dursaň. Ol belki karşıňyzda ay geçirýärler diýip ýene size bir agyr döretip biler meselem. Şuna halaçyn şolar ýaradymdan bolupdy da bir näçe bolup. Gelip maňa bagyşly diýenler bolup şolar üçin. Şolar ýa derejede özüm artyp barýar. Şoňa finansiýanlar. Sebäbi şoň aňasyny düşünýän men, oň ýüregine erbet tat ýok. Ýöne onu ara ýankyýar zatlar. Ruh taýdyn ýankyýar zatlar. Awa edip bir pul päsgel berýänler. Ya durmuşy ya o arkaýyn ýaşaýşy. Badi, baýlygy. Şolar ýalar titrýänler men onu düşünýän. Her bir adam şuna göwme diýerler. Düşünýän. Ýöne soňunda men oturtýan düşünýär. Ýöne boş geçirem şol adam. Uly bolsun kiçi. Ara diýen, beýtýän diýen ýa. Men diýen oturtýan düşünýän şoňa. Şey diýen bol gaýta dost bolýar.
Sonunda Olurum bana düşünüyor, benim ona düşünüyor. dostluğunuz känmi? Kenler. Känler näçe? Men dostum aslında ken. Yönü Esasy yürekdeş dostluğun. yürekdeş dostum, sanaymalı. Sanaymalı da. Yaştan. Canlar sağ olsun. Hemişe yürekdeş dost bolup Şeyle olsun. hemişe kalsın yanınızda. Şolar olmasa durmuş bolacağım der. Inni bir öňüňizde goýan maksadyňyz diýel aýdaly ýa-da has bir ömür ýaly bir odan ýürege ýakyn aýdymlar döretýänsiňiz bugünler belki. Aýdyp bilersizmi? Hawa. Men bir yıldız bolmak ardu etmen hiç wagt. Edem oğa. Mana şu dörödüçülüğümde men ýatlanamda halkyň arasynda. Üç goşup bir planeta ýatlan ýani. Bolsa şeýle bolmaz. Aýratyn özüňiň birini. Ýolu bar. Stil hawa ýolu bar. Ýolu bar. Aýdymlar bar. Şolar başga zat diýse halk maňa şeýle kabul etse. Boldy maňa işte gerekler. Pikirleriňiz ene beýlek mihmanlarymyzyň gydan has bir tapawutly şuma siz diňleýän bolyl. Inni şu sowalam beresim gelýär. Aýdymça daş keşip esasy zerur zatmy? Aýdymça. O siziň pikiriňiz diňläsim gelýär. Men pikirim. Mena özüm ken şolarda gyzykmaýar. Ken geýin uda. Aýdymça esasy näme wajyp we näme maksud, näme gerek? Bollugça ogadan bolsa gowda. Göze ýakynly bolsa. Hawa göze ýakynly bolsa, meherli bolýar, ol ogadan gerek bar. Şu ogadan bolsa. Bul manna bir şoň bir ýyllar şu ogadan bolsa. Ya geýmiş. Ya öýür taş keş ogadan bolsa. Yok mani suratda Allah Taala ogadan berenne. Bolýar 100 keşine siretine vermedik bolsa, sifine berýär. Ýüzüniň nuranylygyna meherli. Hawa ýöne şu ýanky tesirles garýana aýdymda ýüze çykyp geldi akşada şeýle bar. O ýylar. Gözüm aýtsa da ýa men gözüm aýdanda ýa-da bir içine girýär, aýdyma häsiýet berýär. Ýüregi bilen aýdy, şol ogadan ýa şol. Ýöne bollugça gerek. Ogadan gerek. Ogadan gerek. Toğra. Inni maksat aýdymlaryňyz aglawa böyle bir hili pes saýdan diýen ýaly. Ýokurukdanlarda aýdýan ýeriňizden ma ýöne aýdal tempi däl. Hawa. Şeylem kädip düşündim edil özüme aýdymçy däl. Siz ýanky ýaş wagtyňyzda ýa-da Perwan Halmurad dinleýän diýdiňiz. Şolary dinlärliňiz sebäpli şu tonnamy, şol äheňdemi ýa-da asyl özüňiz gowurýaňyz şol äheňi. Pes saýrak bir has düşünýärek, düşünürjek bolýanym templi bolanyna aňyna ýetip bolanokmy kadýar. Hawa. Dat Ferhat men başyndan görüňerin bir zat men özümde bir maksat edindim. On belli bir wagt ýok. Men halka özümni tanatmak üçin herkim da etmeli. Dähmeçi. Men halka ilk özüm şeýle tanadynça öz zatlarym bilen çykyş etdim. Ýanky düşünjeli aýdymlar bilen şeýle. Indi men nesip bolsa bir zat edip oturýarna. Halipalar bilen, sahalanlar bilen tansaýdymlarla işleýär. Ha, inni işle. Aslında ýa toýda zatdy, ýa owada bir aýdym aýdyp demek başlanmaktym, tansaýdymlarny aýtýar. Hawa. Şeýle umum şeýle bir tansaýdymlar bolýar. Hem dinläp bolýar, hem tansaýdyp bolýar. Hem tansaýdyp bolýar. Hawa. Şol aýdymlar işläp. Sözler näýlandan? Sözlerim söýgü aýdymlar. Söýgü aýdymlar. Dinleýijiler üçin bir pessa aýdym aýdýan dinleýijilerimiz şeýle tanaýarlarda. Ol ütgoşuklyk bolar onda. Ol beýik templi aýdymlar bolar diýip garaşýan nädip bolsa, wow kön aýdymlar Halipalan arhiwinden kön aýdymlar işläp oturýar bolar. Halk köpçülüğüne berjek inşallah. Halipalan islendik biri bilen duet aýdym aýtmak isleýäňizmi? Ya arzuňyzda barmy? Ýok. Näçe? Bir zat bar halkyň düşünjesinde halipalar bilen aýdym aýtsam, şu halipa köle bolanyp awtoritetini galdyrjak bolýar diýen düşünje bolýar. Adamlar aglaby bölегиnden gabat gelýär. Siz nerden bilýäňiz o pikirleri? Sebäbi men halkyň içinde ýaşamsam, gurrun edilýär. Aý bol plan bilen aýdyp durup, planlar edip durup. Yo men istemedim. Ýekejegere istedim, olam bolmady. Ýöne onu da men on awraýyny düşündärler. Şoňa hormatym bolan üçin etdim. Ýöne men
inni xafa metre istema. Qaqangyň agaty bilen aýtmak isleňler mi? Yok diye. İstemedim de doğru da. Inni Aýdaly şägirde Halipa Hökmani gerek. Hawa. Halipaňyz diýip kim aýdyp bilýäňiz? Halipamyň diýip. Föýün hoja berdi, fiýatlap bolýar. Hawa. Ondan soň şu ýanky Türkmen Milli Konserwatoryny okan ýyllam. Daňa törebet barna haçylyk mektebi okan ýyllam. Dutarda aýdymlar öwredin. Halipam esasy amanlyk var. Şeýle kän dat öwredipdim. Türkmenistan atgalan artist Bayram Hojamuliýew var. Merhum Halipa Merdan Bayram var. Meni Bayram konserwatoryýynda hakyky Halipam bolýar. Başga da men kän adam bilýär. Kän hemmetine Halipa. Belli bir adam däl. Belli bir adam däl. Ine ýüregiňiz gysanma haly kim bilen dertleşýär? Ýüregiň gysanma haly. Kerim diýip bir awdasy. Ähli sarňyz bilen bilýäňiz ha? Hemmet bilen bilýän şo. Näme üçin beýle anam döretip bil awdasyňyz? Köpünümde golt güverdi de. Men de halk köpçülüğüne çıkmakam. Özüne degişli olan zatlara aýryp pully ýagdaý bolmasa da sen üçin öňümde şeýle bolan intihar berdi diýen şo. Ejeňizde köp zady aýdyp bilmedik zadyňyzy awdasyňyza aýtýaňyz. Men aslında başgalarym hiç aýdamam. Şeýlemi, näme üçin? Olar bilmeýär. Ejem bilen dertleşýän, ejem bilen sırma aýtýan diýen mihmanlarymyz barda, aýdym sunuga diýişler kim bolsa. Aýdym taýda barada şeýle özüne degişli temalarda diýdirşýär. Ha, ýöne men aýdamak diýen. Ha, men özüme degişli zat özümde bolan isleýän. Men ýani ýollaşmadım. Men aýtmaýan. Şo ýekidek dostuňyz bilen. Gaty kiçilik bilýän şonu aýtmaýan. Belki ýani ýollaşyňyz maşgalaňyz ahyrsydan bir arkadagy diýin. Ýani ýollaşym diýe yaramamdy dertçe. Onu da men daşkeşimden bilip gelýär. Ýöne duýýar. Ýöne aýdaňda. Sorawa bilmeýär. Soramaýar. Perdendiňizden ilkinji qaqa diýen sözüni eşitdiňizde näil duýgun başdan geçirdiňiz? Onu ýatlap. Gaty torunu ýagdaý. Birinci qaqa diýdi şo. Birinci diýen sözüm qaqa. Birinci diýen sözüm qaqa boldy. Özüme meňdeş aslında gaýçagy qaqa ýakyn bolýan eken. Ýa-da barsanam öňünden çykyp elime oşaýada. İkisem bolýar. Bar zat ýatyp çykýarda. Aty dogry aýdýan. Indi şu ýerde siziň bir ýerine ýetirmeňizde bir owadan aýdymma, aglatma durmuş çağalarmy diýen. Şol aýdymy mümkin bolsa jany sesiňizde ýerine ýetirip berseňiz biziň tomoşaçylarymyzdan bir lezzet alsalar. Başysyna. Nähman tomoşaçylar, siz durmuş turalgy satly gepleşiňizden bugünkü täze sanyna tomoşa edýäňiz täze sanynyň hormatly mehmany bolsa, siziň söýüp dinleýän aýdymçyňyz maksat hoja berdiýi häzir siziň üçin ýörüýte jany sesde bir owadan aýdym, ýagny doýguly aýdymlaň birini ýerine ýetirer, dinleýän lezzet alyň. Yaşlı kardeş, 20 dünyaya 70 yaşlı kardeş, 20 dünyaya okum yaya barman, gidemek bilir. Uğunma kesipten bolun dünyaya, kesip bina tutmaz, düzümek bilir.
Maksat ilhamı nämeden alýaňyz? Öýdüňiz. Men bir zada ilhamy köplenç nämeden alýan? Bir zada gahar bilen magtalýan. Ilham getirmek üçin sen gaharyňy getirmeli bolýar. Bir zada men käbir ýetdim bolýar-da, ýöne o türkamy bir gahar gelýär-de. Bir zada ýatlamdy. Ana şonu tanqidlatlar belirleyen şey diýmer, şoňa näme diýmer zat diýenden amana elme doktor malyan. Ýa-da derejeli başlaýar. O da başlaýar. Onun käbir oğlanlarym diýe eşim gahar getirdi. Aýdyma düşýär. Şey diýeler. Aýdymda adyny aýdaryn ýene şey diýer. Sana başlaýan şulaýdyma diýipmi? Köp sag bolun. Arzuwlaryňyz bilen paýlaşyp bilersiňizmi arzuwlaryňyzy? Arzuwlarymyny paýlaşyp bilerim. Hemmäni bilen paýlaşyp bilerim. Asuda ýurtda ýaşaýas. Asuda watanda şeýle boldy ýurtda ýaşaýas. Şu zatlar wasp edip, hakyky durmuşy wasp edip ýaşasyň gelýär. Şeýle halk üçin hyzmat edesiň gelýär. Hakyky durmuşy wasp edip ýaşasyň gelýär. Maňa ýyldyk at gerek däl ýa-da diýişim ýaly. Şeýle bir ütköşük bir dünýä bolup ýaşasyň gelýär. Hiç kime meňzäfim bilen. Aýratyn bir ýol bilen hiç kime meňzäfim hakyklyk bilen ýaşasyň gelýär. Şu durmuş bilen ýaşasyň gelýär. Hem arzuwlaryňyz hasyl bolsun maksat. Ýüregiňizde ýan ýakyn dostuňyza da aýtmaýan arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Canlar sağ bolsun maşgalaňyzyň, ejeňiziň, kakyňyzyň, jigileňiziň elbetde. Goý toy bayramlarda gelen mihmanlar halk köpçüligi şolaglaryny aýtdyraýyn, aýdymlaryny dinläýän diýen bir islegler bolsun. Owadan aýdymlaryňyz kän bolsun, adamlaryň aňyny bir gowaglan wady gowaýdym aýdýan maksat Hojaberdiýew diýen bir owadan aýdymlary bad diýen bir pikri salmak nesip etsin, ýaşatmak nesip etsin. Janyňyz sag bolsun, işiňiz uğruna bolsun, ähli toparyňyzda da üstünlük arzuw edýär. Biziň gepleşigimizde gelip gymmatly wagtyňyzdan ýaňam aýtdym, aýyrdyňyz, köp sag bolun. Jany sesse biz üçin, bize seredýän tomoşaçylarymyz üçin, raýatlarymyz üçin, ýerine ýetirip berenimiz üçin aýratyn sag bolsun aýdýan. Oý owazyňyz bir has süýjesin, owadan näzikden mahmal owazyňyz ýürekleri bir nasalan ýürekleri giňetdin. Bir öýkeli göwülleri açdyn diýen janyňyz sag bolsun. Şu pursatda bize şu gepleşigi taýýarlamana ýardam eden Edilik Şumat oturan ýerimiz Katmer kafesinde de köp sag bolsun aýdýar. Tewdaňyz bol bolsun, müşterilerimiz kän bolsun. Indi biziň gepleşigimiziň her sanyny hemaýatkarlyk edýän biziň ýörütde hemaýatkarlarymyz bar. Oda her gelýän bir mehmana öz sowgatlaryny ugrudýarlar. Mümkin bolsa maksat şol sowgatlar size gowşursam deňsiz taýsyz ýeketäk Katmer kafesi Edilik Şumat biziň oturan ýerimiz öz süýjüligini size ýetirmege haýyş etdiler. Maşgalaňyz bilen, çaňyçyklaryňyz bilen dadarsyňyz bolsa biziň türkmen telekeçilerimiziň bir öz önümleri, ýagny diýathil tort konditor önümi, o da owadan bir süýjülik tordyr size uğratdylar. Kabul etseňiz ýene biziň paýtagtymyzda Bossan konsept tip bir owadan dukan var. Öý bedegleri gelnejem elbette begener bu sowady, ama kabul edin mümkin bolsa ýerinde öý bedegler satylýar. Ýene de Ýüpekçi Hojalyk Jemgyýetiniň bulvar brendem size öz sowgatlaryny uğratdylar, kabul edin. Şeýle de Asuda Akym Hojalyk Jemgyýetiniň şiirýag brendem size öz sowgadyny uğratdy we olaram süýji arzuwlary size ýetirmegimizi haýyş etdiler. Maksat ýene şu pursatda sag bolsun aýdýar, köp sag bolun, bir öğrenşat biziň gepleşigimizde gelip bir gyzykly soraglamalarda gyzykly jogaplar bereniňiz üçin, hakyky jogaplar bereniňiz üçin sag bolsun aýdýar. Owadan aýdymlaryňyz üçin sag bolsun aýdýar. Goý toýly günlerde diýdarlaşaly. Sag bolun. Şu pursatda mehman tomoşaçylar Türkmen Portal web saýtymyzda siz üçin ýörüýte taýýarlanýan durmuş turaly satly gepleşigimiziň bu gedek täze sanyny geçirip gotarýar. Siz Türkmen Portal web saýtymyzdan daşlaşmak üçin Türkmen Portal hemişe online. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňiz. Toýly günlerde diýdarlaşalyň. Sag bolun.
Öňki erkini ey köňlüm ödüme dolan Tapsana öňki erkini ey köňlüm ödüme dolan Berip erwetlik merkini ey köňlüm ödüme dolan Merkini ey köňlüm nädime dolan Çekdim dünýän keşkin çekdim bu gudaply ýola çykdym Altywarlyk juda bitdi ey köňlüm ödüme dolan Altywarlyk juda bitdi ey köňlüm ödüme dolan Aştana kalbim gözüni Yatlap ehteden sözüni Ey köňlüm nädime dolan Yatlap ehteden sözüni Ey köňlüm nädime dolan Yan verme kamınlayına El uzat arşın ayına Hezer verip teleyine Ey köňlüm nädime dolan Hezer verip teleyine Ey köňlüm nädime dolan Alıp çıksın pes pelin ey köňlüm